Ir bilen hormatly prezidentimizin awtolo kerweni Birleşen Milletler Guramasının baş assambleýasynyň idara binasyna geldi. Bu yerde hormatly prezidentimizi Birleşen Milletler Guramasının baş sekretari Antonio Guterres we beýleki resmi adamlar mehirli garşadylar. Hemde bilelikde surata düşdiler. Soňra Birleşen Milletler Guramasının baş assambleýasynyň 8-nji sessiýasynyň plenar mejlisi öz işine başlady. Soňra plenar mejlise gatnaşylara söz berildi. Hormatly prezidentimiz mejlise çykyş etmek bilen mejlise gatnaşlary Birleşen Milletler Guramasının baş assambleýasynyň 8-nji sessiýasynyň başlamagy bilen utlady we hemmelere netijeli işleri arzu etdi. Döwlet başlarymyz hanym Anna-Lena Baerbock baş assambleýanyň başlygy wezipesine saýlanmagy bilen utlady we oňa üstünlikler arzu etdi. Şeýlegem döwlet başlarymyz uzalky sessiýanyň dowamyna baş assambleýanyň işine netijeli ýol başlyk edeni üçin ilçi Filemon Yanga minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başlarymyz dünýäniň häzirki ýagdaýynyň syýasy, ykdysady, sosial prosesleriň häsiýetiniň we meýilleriniň döwletlerden we halkara guramalardan ýetaty umum maksady gazanmagyň, paragatçylyk we howpsuzlygy öpçün etmegiň, mundan meýlekde okundy ösüş üçin şertleri düretmegiň, häzirki zaman dünýä guruluşynyň bunyadyna goýulan hukuk esaslary gorap taklamagyň hatyrasyna utgoşukly hyzmatdaşlygy talep edýänini belläp, Türkmenistanyň baş assambleýanyň 8-nji sessiýasynyň esasy wezipelerini hutşy nokdaýnalardan seredýänini we bir deňagramly hemde howpsuz dünýä arhitekturasyny öğretmekde oňa uly ümit baglaýanyny aýtdy. Halkara paragatçylygyň we howpsuzlygyň öpçün edilmegi Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlygynyň esasy ury bolup durýar. Türkmenistan hemişelik bitarap döwlet hökümini öz jogapkärçiligine düşünüp, hyzmatdaşlyk, öýdara düşünmek ýagdaýyny we ählimumy hemde sewit derejelerini durnukly öpçün etmäge ukyply esasy hemde kesgitli şert hökümini öýdara hormat goýmak dialogyny öğretmäge gönükdirilen anyk çäreleri mundan meýlekde amala aşyrmaga taýýardyr diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. We häzirki wagtda bitaraplyk görevlileriniň iş ýüzünde durmuşa geçirilmeginiň bu wezipeleri ilerletmekde we ýerine getirmekde iň netijeli mexanizmlaryň biridigine berkinen bildirdi. Şunun bilen baglanykda Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasının baş assambleýasynyň 8-nji sessiýasynyň gün tertibine bitaraplyk, paragatçylyk we howpsuzlygyň hatyrasyna atdy, aýratyn bendi girdmek başlangyjyny öňe sürdi. Dünýä jemgyýetçiliginiň bitaraplygyň wajypdygyna, Birleşen Milletler Guramasının paragatçylyk dörejilik strategiýasyna, onuň mümkinçiliklerini we gurallaryna düşünýänliginden uguralyp, muny mühim diýip hataplaýar. Bu gurey dowam etmek bilen Türkmenistan şu gedekki sessiýanyň dowamyna halkara paragatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüş prosesini öpçün etmek hemde puktlandyrmak işine bitaraplyk syýasatynyň orny we ähmiýetli kararnamanyň taslamasyna seretmegi teklip eder diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Mälim bolşýaly şeýle Türkmenistanyň başlangyjy boýunça baş assambleýa tarapyndan halkara paragatçylyk we anaşmak geldirilip elan edildi. Bu şanly waka Birleşen Milletler Guramasynyn döredilmeginiň ýubileýine gabat gelýär. Şeýleň dekabr aýynda Türkmenistanda paragatçylyk we anaşmak geline baglanýyp ýokary derejeli iri halkara forum geçiriler. Bu foruma Birleşen Milletler Guramasynyn strategik maksatlaryny gazanmaga anyk goşan tökümini garaýas we oňa giň halkara wekilçiliginiň gatnaşykdygyna umyt edýär. Döwlet çemeleşmeleriniň dünýä etişmeýillerine ýakynlaşmak prosesi, anaşmak we öýdara düşünmegiň ýoly goýulmagy hemde putrandyrylmagy, ulgandaýyn we ýetigderlik häsiýete eýe bolmalar diýip hataplaýar. Şundan baglanykda Türkmenistan paragatçylyk we anaşmak medeniýeti meseleleri boýunça bütün dünýä sammitini geçirmek başlangyjyny öňe sürýär. Halkara anaşmagyň ählimum kodeksini işläp taýýarlamak sammitiň esasy wezipeleriniň biri bolar. Bu kodeks ýurtlaryň arasynda öz ygtyarlygy we çäk bütewligine hormat goýmak, şeýlegem dünýä meselelerini bilelikde çözmek we hyzmatdaşlyk görevlileri esasynda gatnaşyklary ýoly goýmak üçin köp urly esas bolup hyzmat eder. Ählimumy paragatçylygy we öýdara düşünmek öpçün etmek meselelerine häzirki zaman ösüşiniň ugurlary, medeni we ruhy gatnaşyklary gorap taklamagyň hemde ýakynlaşdyrmagyň zerurdugy bilen aýrylmaz baglanşyklykda garaýar. Bu babatda ýüzýyllyklaryň dowamyna günnogor bilen günmataryň arasyna medeni köprü bolan Merkezi Aziýa häzirki günde öz taryhy wezipesini gaýtadan dikeldip, dialog, hyzmatdaşlyk dünýä garaýşlary we gymmatlyklary ýakynlaşdyrmak üçin giňişlik bolmalar diýip hormatly prezidentimiz sözünde dowam etdi we şundan uguralyp Türkmenistanyň şu gedekki sessiýanyň dowamyna Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlykda hemde sewitiň ýurtlarynyň beýleki gyzyklarına bildirýän döwletleriň halkara institutlaryň gatnaşmagyna Merkezi Aziýa paragatçylykda ýaşamagyň giňişlik atly halkara forumuny geçirmegi teklip etjekdigini aýtdy. Bellenşýäli şeýlekem Türkmenistan baş assambleýanyň garamagyna halkara araçylyk günni elan etmege kynnaky kararnamanyň taslamasyny dürilýär.
Bir kararnama gapma garşylyklaryň öňüni almakda we kadalaşdyrmakda diplomatiýanyň hemde bitarap meýdançalaryň ähmiýetini beller. Durnukly ösüş maksatlaryna gadanmaga gatnaşmak, onuň ulug we energetika ýaly esasy urlaryny hyzmatdaşlygy ösdürmek ýurdumyzyň ileri türýän urlarynyň biri bolup durýar. Bir mesele boýunça köp taraplan dialogyň merkezleriniň biri bolmak bilen Türkmenistan adalatly, deňagramly we inklusiv halkary ösüş ulgamyny döretmäge ýardam bermegini dowam eder. Türkmenistan şu gedeki sessiýanyň dowamyna degişi kararnamanyň taslamasyny ödürläp 2026-njy 2030-njy ýyllar üçin Birleşen Milletler Romasynyň durnukly ulug boýunça 10 ýyllygyny eglan etmek başlangyjyny ýöňe sürer diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. We munyň ulug geçelgilerini ösdürmek, olaryň durnuklygyny ýokalandyrmak we ähli ýurtlar üçin ýyllytyrlygyny üpçün etmek üçin halkara jemgyýetçiligiň tagallalaryny birleşdirmäge mümkinçilik berjekdigini anan bildirdi. Şeýlekem ýurdumyz Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň garamagyna durnukly ösüşi üpçün etmekde ygtybarly we durnukly energiýa berikmesiniň esasy natly kararnamanyň taslamasyny ödürler. Häzirki wagtda sanly özgertmeler ösüş gün tertibiniň ileri türýän meseleleriň hatarına durýar. Bu prosesiň deňarmly ýatyty eý bolmalygyna, ähli döwletleriň şol sanyna üsüp barýan ýurtlaryň kanuny beýikliklerini göz tutulmalygyna, siýasalaşdyrmakdan we bir taraplykdan azat bolmalygyna ynanýar. Şonuň bilen baglanykda Türkmenistan diň hukuklyk, ananşmak we maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny paragatçylygyň, howpsuzlyk we durnukly üçin ýanyna ulanmagyna ýol bermezlik ýörelgelerini esaslanýan sanly integrasiýa boýunça bütün dünýä platformasyny döretmek başlangyjy bilen çykyş etmegi meýleşdirýär. 80-nji dowamyna Türkmenistan ekologiýa we howanyň güýtgeme meselleri boýunça işler dowam eder we bu meselelere howpsuzlyk üpçün etmegiň, howa, ekologiýa we tehnologiýan hadiselerini gödüçi etmegiň köp taraply mexanizmlerini döretmek boýunça biniýatlaryň çemeleşme hökümine ýygydyly esasda garalmagyny maksat edinler. Türkmenistan Merkezi Aziýa ýurtlary üçin çölleşme garşy görüşmek boýunça Tewit merkezini döretmek başlangyjyny ýöňe sürýär. Şeýle merkeziniň döredilmegi Tewit mümkinçiliklerini birleşdirmäge, daşgorçy goramak ulgamyna hyzmatdaşlyk puturandyrmaga ýardam berer. Şeýlegem durnukly ösüş maksatlaryna gadanmaga, hyzmanyň howanyň güýtgemegine garşy görüşmek we gury ýeriň eko ulgamlaryny gorap saklamak işine sallamly goşant goşar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we ýurdumyzyň Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasyna öňe süren we Hadar deňiziniň eko ulgamly gorap saklamak üçin halkara platformasy bolmagy gönükdirilen Hadar ekologiýa başlangyjyny ilerletjekdigini bellädi. Hadar ekologiýa forumy burada möhüm ädim bolar. Döwlet başlarymyz ony 2026-njy ýylda geçirmegi teklip edip, häzirki wagtda giň insan-perwer hyzmatdaşlygyny ýola goýmak üçin Birleşen Milletler Romasynyň ornuny puturandyrmagyň, halklary ýakynlaşdyrmaga we olaryň arasynda ýödara çüşmegi ýola goýmaga, ruhy, medeni gymmatlyklaryň tapawdyndan gelip çykýan peýaselçilikleri aradan aýyrmaga, medeni diplomatiýanyň netijeli ýollaryny herekete getirmäge ýardam bermegiň möhümdigini anan bildirdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz medeniýetleriň arasynda dialogy ösdürmek we baş assambleýanyň halkara gatnaşyklaryna köpdilliligi gollamak boýunça kararnamalaryny iş ýüzüne durumça geçirmek üçin köpdilli diplomatiýanyň halkara gününi eglan etmegi teklip etdi. Türkmenistan hemişe ähli halkara başlangyçlaryny Birleşen Milletler Romasynyň tertipnamasyna we esas goýjy resmi namalaryna ulaq möhletli maksatlara laýyk getirýär. Birleşen Milletler Romasy bilen hyzmatdaşyň Türkmenistanyň strategik ýolturýan urbap durýanyny hemişe bellemegimiz tötänen däller. Bu arada Birleşen Milletler Romasynyň köp ugurly ygtyarlyklary eý bolan ýeketek halkara guramadygyny anan bilen aýdýar. Birleşen Milletler Romasy paragatçylyň we ösüşiň kepili, ählimum howpsuzlygyň we durnuklygyň biniýady bolmagyny galmalylar. Türkmenistan halkara işlerini Birleşen Milletler Romasynyň eýleýän esasy orny puturandyrmak orny ýerigderli çykyş etmegini dowam eder. Şuna halkara hukugynyň puturandyrylmagyny, halkara kadalaşdyryş biniýadynyň kämilleşdirilmegini we Birleşen Milletler Romasynyň konwensiýalarynyň, şertnamalarynyň, alalaşyklarynyň we beýleki köp taraply resmi namalarynyň durmuşa geçirilişiniň netijeliginiň ýokarlandyrylmagyny, munyň esas şert diýip hatap ýasyp döwlet başçylaryna aýtdy. We şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň 2028-nji ýyly halkara hukuk gelip elan etmek baradaky başlangyjy ýöňe sürýäni bellädi. Hemde munyň paragatçyň we hyzmatdaşyň halkara hukuk biniýadyny puturandyrmakda möhüm ädim boljakdygyny anan bildirdi. Şu mejlis Türkmenistan üçin aýratyn ähmiýetlidir. 30 ýyl ozalşýardy Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygatly kararnamany bir agzdan kabul etdi. Ýurdumyz üçin bir taryhy waka bolup Türkmenistanyň geljekki daşar syýasy we halkara işini ketgitdi. Biziň bir taraplygymyzyň halkara derejesinde ikrar edilmegi, daşarky amaty şertleri üpçün edip,
yurdumyzyň içerki ösüşini işeňleşdirmäge ýardam berdi hormatly prezidentimiz aýtdy we mümkinçilikden peýdalanyp Türkmenistanyň halkynyň adyndan Birleşen Milletler Guramasyna agda döwletleri ähli dünýä jemgyýetçiligine 1995-nji ýylyň dekabr aýynda kabul edilen we baş assambleýanyň soňky 2 kararnamalar bilen tasdiklanan Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygyny ikrar etmek baradaky çözgüç üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwletdaşlarymyz Türkmenistanyň özüne bildirilen önemi hemişe ýatda saklajakdygyny we öz üstüne alan halkara borçnamalaryna puta eýerjekdigini belläp, ähli wekiliyetleri Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji ýubiley sessiýasynyň öz işine başlamagy bilen ýene-de birgede gutlady we bir hyzmatdaşlygy hem-de öýdara düşünişmegi puturandyrmakda üstünlikleri arzu etdi.